Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Hormatly musulman dogonlar, käbir wagtlar, aýlar, günler sowap kazanmak üçin beýleki günlerden has ähmiýetlidir. Misal üçin aýlaryň içinde Ramazan aýy, günleriň içinde Cuma günü, gijelerin içinde Kadir gijesi. Ya da ağız beklemek üçün heptanyň 1-nji we 4-nji günleri Aşura günü ýaly günlerimiz musulmanlar üçin faziletli, ähmiýetli wagtlardyr. Musulmanlaryň ähmiýet berip, kadryny bilmeli günlerden ýene biri Zulhicce aýynyň ilkinji 10 günüdür. Zulhicce aýynyň ilkinji 10 gününiň ähmiýeti barada we Allah Taala gatynda bu 10 günüň derejesiniň beýikligi we bu 10 gün ediljek gowy amallaryň sogabynyň uludygy barada Peýgamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem hadislerine aýdyp geçipdir. Misal üçin Tirmizi'de Ebu Davud'da gelen hadisinde "Ma min ayyamin el-amelus salihu fihinna ahabbu ila Allah min hadihi'l ayyamil 10." فقالوا يا رسول الله ولا الجهاد في سبيل الله فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا الجهاد في سبيل الله إلا رجل خرج بنفسه وماله فلم يرجع من ذلك بشيء. Peygamberimiz aýdýa içinde salih amal edilen günlerden Allah Taala'nın en gowuryan günleri Zulhicce aýynyň ilkinji 10 günüdür diýe. Şonda sahabalar Allah onlardan razı bolsun Peygamberimize ya Resulallah Allah Taala üçin cihatdanam söýgülimi diýip soraýa. Çünkü sahabalar Allah onlardan razı bolsun bilýärdiler cihat en faziletli amallardan. Çünkü cihada çıkan insan öz şerin janyny Allah ýoluna goýýar we netijesinde näme? Şehitlik bar. Haçanda sahabalar şey diýip soranna Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem diňe bir kişi mali, jany bilen jihada çıkıp şehit bolaýmasa bu günlerde edilen salih amallar cihatdan hem sowaplydyr diye. Bazlarda İbn Hibban hadis kitaplarına gelen hadisinde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem afdalu eyyamid dunya el-10 yani 10 Zulhicce dünya günlerinin en faziletlisi, sowaplysi Zulhicce aýynyň ilkinji 10 günüdür diye. İmam Ahmed'in Musnad'ına gelen hadisinde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem "Ma min ayyamin a'zama indallahi ve la ahabbu ilayhi'l amelu fihinna min hadihi'l ayyamil 10 fa akthiru fihinna min at-tahlil ve't-tekbir ve't-tahmid." Peygamberimiz aýtdy, Allah Taala'nın gatynda Zulhicce aýynyň ilkinji 10 gününde edilen salih amallardan has söýgüli, has kadr gymmatlysı ýokdur diye. Bu günlerde köprak tehlil, yani la ilahe illallah, tekbir, Allahu ekber, tahmid, elhamdülillah sözlerini köprak aýdyn diye. Ulu ahli sünnet alimlerinden İbn Hacer el-Asqalani rahmetullah aleyh Fethul Bari adlı eserine "Vellezî yezheru enne sebebe fi imtiyazi 10 Zulhicce لمكان اجتماع أمهات العبادة فيه وهي الصلاة والصيام والصدقة والحج ولا يأتي ذلك في غيره." ابن حجر رحمة الله عليه diye Zulhicce aýynyň ilkinji 10 gününiň beýleki günlerden üstün we aýry tutulmaklygynyň sebäbi bu 10 günüň içinde ibadetlaryň enesi, ibadetlaryň esasy hasaplanýan namaz, oraza, sadaka, hac ýaly ibadetlaryň jemlenmegidir diýe bir wagtda. Bu hilliye başga wagtda gelýän däldir diýip aýdy. Çünki musulman doganlar Zulhicce aýynyň ilkinji 10 güni hac edilýän wagtlardan. Şol wagt näme? Hajlar hem haçda bolýar, haç ibadetini berjaý edýärler. Zulhicce aýynyň 9-njy güni häzir aýdyp geçjek hadisimizde hem Peygamberimiň aýdyşy agyz beklenilýär. Ve Zulhicce aýynyň 10-njy güni
Gurbanyň birinji güni bolýar. Şonuň üçin musulman doganlar bu 10 günleriň gijesinde we günnüzinde köprak salih amal etmeli, ýaxşy amal etmeli. Mysal üçin şolardan käbirini aýdyp geçsek, eden günahlarymyz üçin Allah Taala'dan bağışlanma dilemeli. Ýalňyşlarymyz üçin tawba etmeli. Hemmemiz hem ýalňyş bilýär, hemmemiz hem insan, günah etmeýänimiz, ýalňyşmaýanymyz ýok. Emma möhüm zat öz eden ýalňyşlygyň farkyna baryp şonuň üçin tawba etmek we Allah Taala'dan bağışlanma dilemek. Köprak näme etmeli? Tawba etmeli we istigfar etmeli. İkinci farz namazlarymyzy wagtyna berja etmeli. Namaz kılmayanlar derrew namaza başlasınlar. Farzlara koşmaça nefil namazlar kılmalı. Hususan hem gece tahajjud namaz kılmalı. Çünkü hemme kişi yatirka gece turup okuyun süjü wagtyna okuyundan turup 2-de 3-de 4-ün ýarına Allah Taala üçin ýeke özüň kapdalynda başga hiç kimem ýok. Şeýdip ibadet etmeklik, kelläňi secde goýmaklyk, eliň açyp eliň göğe götürüp ýalbarmaklyk, göz ýaş dökmeklik imanymyzy artdyrýan en möhüm zatlardan biridir musulman doganlar. Ýanky soňky okan hadisimizde Peygamberimiz sallallahu aleyhi we sellemiň öwredişi ýaly la ilahe illallah, Allahu ekber, elhamdülillah sözlerini köprak gaýtalamaly. Hususan musulman adam elhamdülillah sözi dilinden düşürmeli däl. Bu onuň içinde edilmeli möhüm we sowaply ibadetlerden ýene bir musulman doganlar şul günlerde başardığımızdan köprak ağız beklemeli. Hususanam Zilhicce'nin 9-njy güni Arafa güni diýilýär. Gurbanlygyň 1-nji gününiň öňündäki gün. Arafa günü diýilýär. Şol gün ağız beklemek has hem sowaply. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Sahih Müslim'de gelen hadisinde bu barada Siyamu yevme Arafata ahtasibu alallahi en yukaffira senetelleti qablahu ve senetelleti ba'dah. Arafa günü tutulan oradan geçen ve gelecek ýylyň günahlarına kefaret bolmagyny Allah Taala'dan umid edýärin diýär. Musulman doganlar bilişimiz ýaly dünya hayatı 3 gün. Dünya yaşayışı 3 gün. Halk dilinde 5 gün diýerler, emma 5 gün değil, 3 gün. Geçen günümüz, şu günkü günümüz, ertirki günümüz. Geçen günümüz geçti. Bir salymdan bizne gaýtaryp bolanok. Ertirki günümüz hem nesip. Allah nesip etse ertirki güne çykars. Nesip etmese yatıp durmayan hem köp kişi var. Emma asıl musulman doganlar pursat şu günkü günümüz. Şonuň üçin her günümüzi bu dünýämizde we asıl ýurdumyz bolan o dünýämizde peýda berjek gowy işler bilen, gowy amallar bilen dolduraly. Ana şu Zilhicce'niň ilkinji 10 güni hem şol pursatlardan biri. Elhamdülillahi rabbil alamin.